Türkmenistanda koronavirusu täze ýoluyanlar barada barha köpelýän habarlaryň arasynda Aşgabatda Polimex Türk kompaniýasynyň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkezi näsaglary gaýtadan kabul edip başlady. Awgustyň ortalarynda näsaglary kabul etmegi beteden bu merkezde iň ýönekej şertler, dermanlar, medisina terişdeleri we enjamlary ýetmezçilik edýär. Mary welaýatynda koronavirus alamatlary bilen keselleýänler we ondan helak bolýanlar köpelýär. Bu ýagdaýlaryň jikmejikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 9-njy dekabrda Aşgabatdan we Marydan habar berdiler. Paýtagtdaky karantin merkezinde işleýän saglyk işgärleriniň we näsaglaryň garyndaşlarynyň habarçymyda aýtmagyna görä, şu günler bu merkez COVID-19 alamatlary bilen ýüz tutýan hastalardan hyryn dykyn doly. Koronavirus alamatlary bilen keselleýänleriň köpelmegi bilen bagly 3 ay çemesi ara kesmeden soň bu merkez hastalaryň uly göwrümini gaýtadan kabul edip başlady diýip Aşgabatly saglyk işgärleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň öňkü ofislerinde ýerleşýän karantin zonasy barada Azatlyň habarçylary ilkinji gezek 6-njy iýulda habar beripdiler we 17-nji awgustda onuň näse kabul etmegi betedendigi ma'lum bolupdy. Şonda habarçylarymyz munyň Aşgabatda hamala keteliň selçeňlemegi bilen düşündirilýändigine, aslynda welin bu ýagdaýyň merkezde derur derman serişdeleriniň ýetmezçiligi bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Saglyk işgärleriniň we hastalaryň howsarlarynyň sözlerine görä, bu ýerdäki ýaşaýyş we iş şertleri elhenç ýagdaýda bolmagynda galýar we näsaglar hemde lukmanlar suw ýyladyş ulgamy ýaly iň möhüm derurluklar bilen hem üpçün edilmeýär. Bu ýerde ýyladyş ulgamy işlemeýändigi sebäpli gaty sowuk, şert ýok, suw ýok, hatda lukmanlar hem gyş eşiklerinde ýöreýärler. Iň ýönekej dermanlar hem ýok. Dermanlar beýlede dursun, lukmanlar näsaglardan näme üçin termometr getirmediň diýip soraýarlar diýip bu wakalara şaýat bolan Aşgabatlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Beýleki bir habarçymyz karantin merkezinde 80 sany kampyň bardygyny we olaryň her birinde koronavirus alamatlary bilen kesellen 20-30 adamyň bejerge alýandygyny habar berýär. Onuň aýtmagyna görä, raýatlar näsaglar üçin imitleri merkeziň derwezesindäki garawula berip bilýär. Garawullarda her bir kampda işleýän şepaat uýalarynyň telefon belgileri bolup, olar öňünden şepaat uýalaryna jaň edýärler we imiti şol kampyň gapysyna çenli eltip berýärler. Bu merkezde habarçymyzyň sözüne görä, paýtagtdaky hastahanalaryň we klinikalaryň lukmanlary hemde şepaat uýalary 15 giýje gündizläp nowatyny işlemäge mejbur edilýär. Mundan başga näsaglaryň we olaryň dogan garyndaşlarynyň ençemesi merkezdäki medisina işgärleriniň hüner derejesiniň gaty pesliginden şikaýet edýärler. Köp adam bu merkeze gonamçylyga barýan ýolda geçirip ýüklenýän punkt diýip atlandyrýar. Häzirki aýlygynç ýagdaý lukmanlaryň 30 ýyllap kemsidilmeginiň we bilimdäki korrupsiýanyň netijesidir diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosu bu aýdylanlar barada merkeziň özünden hemde Türkmenistanyň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Bellesek Polimex'iň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkeziniň näsaglary gaýtadan kabul edip başlandygyny Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp 8-nji dekabrda çap eden maglumatynda koronavirus alamatly keselçiligiň iň bolmanda Aşgabatda we Daşowda köpelýändigini aýdyp, bu merkeziň gaýtadan işläp başlandygyny belledi. Bu aralykda Azatlyň mardak habarçysy häzirki wagtda welaýatda koronavirus epidemiýasynyň dowam edýändigini aýdyp, COVID-19 alamatlary bilen keselleýänleriň we ondan helak bolýanlaryň barha köpelýändigini habar berýär. Näsaglaryň garyndaşlarynyň we saglyk işgärleriniň habarçymyza aýtmagyna görä, Murgap etrafynda virus ýokuşan adamlar köp. Bayramaly etrafynda her gün 3-4 adam virusdan ölýär. Sebitdäki ýokunç keseller hastahanasynyň her birine günde 10-20 adam kabul edilýär. Ölümler köp. Mary etrafynda lukmanlaryň köpüsine virus ýokuşdy. Hatda her iki lukmandan biri virus bilen görüşýär hem diýip bolar diýip adynyň efirde aýdylan
ýazylmazlygyny soran marly saglyk işäri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda ähli lukmanlardan gripfiron we arbidol ýaly dermanlary içmek hem talap edilýär. Bu dermanlaryň bahasy gün saýyn ýokarlanýar. Häzir gripfironuň bir çüşesi 200 manatdan, arbidol dermany 400 manatdan satylýar. Adatlyk bu barada Mary vilayet häkimliginden we saglyk bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda Türkmen News neşri Daşoğlu vilayetiniň Aktepe owasynyň 42-nji mektebiniň bedenter we mualliminiň COVID-19 bilen baglanşykly saglyk kynçylyklar sebäpli aradan çykandygyny habar berýär. Takminan 60 ýaşyndaky Rozunbay Döwletow 1-nji dekabrda saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli işden boşadylmagyny haýyş etdi. Şondan soň ol düme üçin güýçli dermanlary içýär ýöne onuň ýagdaýy hassa erbetleşýär. Keseliň 4-nji güni onuň öýüne ventilator enjamy getirildi. Emma bu oňa kömek etmedi. 7-nji dekabrda muallim aradan çykdy diýip Neşir vilayet bilim bölümindäki anonim çeşmesine salgylanyp habar berdi. Adatlyk radiosyna bu maglumaty öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Türkmenistanda koronavirusa täze ýoluyanlar, ondan helak bolýanlar barada maglumatlaryň köpelýändigine garamazdan Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda virusyň hasaba alynmandygyny tekrarlap gelýärler. Şol bir wagtda Türkmen hökümeti ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaldyp maska rejimine gödöwçüligi hem ýygyderli güýçlendirýär. Soňky günlerde Gara Bazarda 29 manata çenli ýokarlanan dollaryň bahasy aşaglap, ol häzir 25 manat, 80 teňe töwereklerine saklanýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Lebaply habarçy sebitde dollaryň resmi däl narhynyň 25 manat 80 teňe çenli aşaglandygyny habar berdi. Geçen anny ony Türkmenistanyň tas ähli künjeklerine şol sany paýtagat Aşgabatda dollaryň Gara Bazar narhy 28 manat 60 teňe çenli ýokarlandy. Habarçynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi valyutanyň birden arzanlamagyna ýokardan berilen tapşyrygyň sebäp bolanyny aýdýar. Şeýle-de çeşme Gara Bazarda dollar sewdasy bilen meşgulanýan onlarça lewaply dollarçynyň tutsak edilendigini ma'lum etdi. Tutsak etmelerden soň valyutaçylar onuň sewdasyna gizlendigiň derejesini we huşgärligi artdyrdy. Häzir farabyň bazarlaryna dollar satyn alınýar, emma satylmaýar. Açaçanlyk ýok diňe sewda dukanlarynyň içinde hamana başga harydyň sewdasyny edýän ýaly valyuta sewdasyny edýärler diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir faraply gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Merkezi Banky 5 ýyl bäri dollaryň resmi alış çalış bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Häzir Gara Bazarda onuň bahasy resmi kursdan 7 töwereklerine ýokarydyr. Öňkü hepdeler dollaryň bahasy 29 manata çenli baryp ýeteni bolsa, bu günler dollar Gara Bazarda biraz pese düşdi. Häzir ol 25 manatdan satylýar diýip Türkmenawatly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysyna gurrun berdi. Ýöne dollar arzanlap manat hümmetlense de bazarlarda we sewda nokatlaryna emele gelen soňky gymmatçylyk saklanyp galýar. Birinji habarçy Farabda 1 kilogram şekeriň hususy sewdada 27 manata çenli gymmatlandygyny habar berýär. Ikinji habarçy Türkmenawatda 1 kilogram şekeriň 20 manatdan bahalanýandygyny, bu ýagdaýyň konditor önümleriniň bahalarının desine ýokarlanmagyna getirenligini habar berdi. Ähli köke we beýleki konditor önümleri süýüjüler 11-15 manat töwereklerini gymmatlady. Şokoladlaryň bahalary 1 kilogramyna 20 manat galdy diýip beýleki bir Türkmenawatly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä süýüjü kökeleriň bahalarynaky gymmatçylyk edara karhanalaryň işgärlerine kärdeşler arkalaşygy tarapyndan beriljek täze ýyl sowgatlaryna yaramaz täsir eder. Täze ýyl ýetip gelýän wagty has köp mukdarda satyn alynýan süýüjü kökeleriň bahalarynyň galmagy edara karhanalara kärdeşler arkalaşygy tarapyndan beriljek täze ýyl sowgatlaryna hil we agram taýdan negativ täsir eder diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ol çağalar bağlaryna enatalaryň hasabyna çağalara beriljek täze ýyl sowgatlarynyň üpçünçiligine gymmatçylyk bilen bagly kynçylygyň ýüze çykmagyna garaşylýanyny sözüne goşdy. Köp enatanyň maddi taýdan muňa gurby çatmaýar diýip ol belledi.
Habarçynyň maglumatlaryna görä bir ay mononodol 1 kilogram şeker 12 manatdan bahalanýardy. Bir ay mononodol Türkmenistanda öndürilen şokoladyň 1 kilogramy 32 manat bolsa, häzir ol 55-60 manat aralygyna bahalanýar. Ol munyň bilen soňky hepdelerde dollaryň gymmatlamagy bilen diňe bir daşary ýurtlardan import edilýän önümleriň näl içerki önümçülüge değişli haritlaryň bahalarynyň gymmatlanýany tasdiklady. Birinji habarçy ýagdaýdan habarly Çeşmäniň sözlerine salgylanyp 12 dekabr beýtaraplyk bayramynyň dowamyny ýurt resmiýetleriniň bayramçylygy gabatlap bazarlardaky gymmatçylygyň öňüni almaga finansiýanyny aýdýanlyklaryny habar berdi. Ýöne Merkezi Bank hiç bir çäre görmedi diýip Çeşme gurrun berdi. Diňe güýç bilen adamlaryň ykdysady ýagdaýyna zar burýarlar. Häzir Merkezi Bank daşary ýurtlardan harit getirýän telekeçileriň pullaryny konvertasiýa edip bermeýär diýip Çeşme tasdiklady. Habarçy bilen gurrundaş bolýan synçylar valyutanyň resmi we resmi däl goşa bahasyndan ýokary wezipeli adamlaryň bähwi daraýanyny aýdýarlar. Azatlygyň Türkmenabatdaky habarçysy şu günler hususy dükanlarda satylýan bir çilimiň bahasynyň 16 manada çykanyny, bir guty çilim üçin 320 manat tölenmeligini habar berdi. Başga bir maglumata görä çilimiň gutusyny hususy dükanlarda 270-300 manat aralygynda satyn alyp bolýar. Ýöne 800 manat meçörüni ortaça aýlyk alýan adamlaryň bu çilimi alyp bilmeýän soňky döwürde köpelen türkmen çilimini çekýänini gaýdalýar. Çilimiň bahasy kenide çenli beýle ýokary galmanly we häzir döwlet dukanlaryna çilim satylsa nowaty durýan adamlaryň sany 2 sagat içinde 3-4 min alyza çenli köpelýär diýip habarçy aýtdy. Egerde çilimiň soňky edek sentýarda satylanlygy sondan bäri döwlet dukanlaryna açyk çilim sewdasynyň görülmänligi nazara alynsa, Sewit paýtagtyny emele gelen çilim açlygyna düşünmek kynlar. 2-3 gün daňdan nowata durup sagat 7-de açylan dukandan 32 manatdan 2 guty çilim alym diýip azatlygyň söhbetde aýtdy. Nowata durýanlar diňe çilimkeşler hemde. Olaryň arasynda çilim alyp şol ýerde 100 manatdan satyp galanç edýän hem az däliip çilim getmedik adamlar diýrenýär. Aýdylmagyna görä, häzir çilimiň hususy dukanlardaky bahasy döwlet dukanlarynakydan 11 esse gymmatlady we bir döwletiň çilim sewdasyna girden monopoliýasynyň köp adam üçin uly çykdyja, käbirler üçin ullukan girdeja öwürlenýäni aňladýar. Çilim bahalarynyň gymmatlygy onuň bolmazlygy ýeterlik getirilmeýänligi bilen düşünülýär. Inni bir täze däp diýsek hem bolar. Adamlar çilim satlar umydy bilen her aýyň başynda döwlet dukanlarynyň agdyna nowata durýar. Çilim ýok diýilen soň bolsa ýüzlerini sarlap gaýdýar diýip ýerli synçylar aýdýar. Çilimiň gotlygy bahalaryň ýygyderli gymmatlamagy çilim çekýänleriň köpçüliklerin azalmagyna alyp gelmedi. Çilim çekýänler azarly diýip bolmaz. Bu arada resmi metduatda aýdylýan zatlar hakykata gabat gelmeýär diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Aşgabatly jurnalist aýtdy. Onuň sözlerine görä çilimiň gymmatlygy adamlary temmäki diýip satylýan gümürtü önümleri barha köp ulanmagy tekleýär. Bir saglyk üçin gowy diýip bolmaz. Bu aýdylýany azatlygyň lewapdaky habarçysy hem tasdik etdi we adamlaryň mahorka diýip çilim bilen hiç hili galtaşy bolmadyk garnylary satyn alýanlyklaryny görrün berdi. Häzir mahorka sewdasy gyzgaraňly. 16 manatdan çilim alyp bilmeýän adamlar 2-3 manatdan satylýan garnylary satyn alýarlar. Bu mahorkany alyp çekýänler onuň içinde temmäkden başga hemme zadyň bardygyny aýdýarlar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Aýdylmagyna görä 50 ýaşaran mahorkalar çekden derrew agyr üskülek tutýar. Onuň tüssesi gara, külü gara, düzümi belli däl. Hakyky temmäkini men köp çekdim. Olar temmäki däl, başga zat. Ýöne çilim alyp çekmäni ýagdaýyň bolmasa almaly bolýar diýip 30 ýaş ýyl bäri çilim çekýän Türkmenabatly ýaşaýjy azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan yerli lukmanyň pikirçe çilimiň emeli gytaldyrmagy we gymmatladyrmagy bilen köpden bäri çilim çekýän adamlaryň çilim goýmagyna garaşmak dogry däl. Eger döwlet adamlaryň yarama edenliklerini azaltjak bolsa, bunyň üçin dowamly beceriş işleri geçirilmeli. Zerur dermanlar, ýürüýte plastiýerler, sakkyşlar bolmaly.
Emma çilime garaşlılıgy peseldiýän dermanlar Türkmenabadyň dermanhanalarına ağzından 10 ýyl bäri gelenok diýip olaýtdy. Çilimin bakasynyň aşy ýokarlanmagynyň ýene bir sebäbi manadyň hümmetiniň peselmegi. Dollaryň gara bazar bakasynyň ýergiderli ýokarlanmagy bilen düşündirilýär. Çilimin gymmatlygy nasatýanlaryň we türkmen çilimi diýilýän çekkenleriň köpelmegine alyp geldi. Bu çilimi adamlar öýlerine ýasap dükanlara taşyrýarlar. Olar ardan, hususy dükanlarda 10 santy 8-10 manat aralygynda satylýar. Ýöne saglyk üçin erbet hasaplanýar diýip habar çaýtdy.